İkilenci gurrun Kul a'udhu bi rabbin nasin içinden. Min şerril vesvasil hannas. Ey cemaat, Allah şeytanı hannas attaqıptır. Huday şeytanı hannas attaqıptır. Yani näme? Hop yan qadam şeytan eýlepdir de namaz okuyup bilinakda. Huday aýtdy. Bir gedek Allah di şeytan aňryk durur diye. Hannas diýdigi her haçan Huday diýsen şeytan iýdine gitdiýe diýdi. Şoň ýanyna durup bilmeýärdi. Hannasın manasy şo. Sen Huday subhanallah elhamdülillah bir zat agdasaňma Hudaydan şeytan iýdine gitdiýärdi. Oňa bil adam näme etsin? Allah'ın zikretsin. Hamana namaz wagt bolup gelýärde, saat 10 bolupdyr, işte öyle azan çekiljek, bir de okuyup bilmeýärde. Ansatça etmeli zikri näme? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hudaýa men şeytanyň şerrinden sakla diýdi. Şon birje 3 gaýtar aýsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban beyik Allah'ın adını tuttuğun nidi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birce 3 gaýtar aýsyn, elinden fereştele çekip gider. Birce gaýtar imtihan etsin. Birce gaýtar imtihan etsin. Kur'an okuyacak bolanda bir auzu billahi diýe, bir de bismillah. Şu ikisini her gaýyn 3 gaýtar aýsyn ograr. Elinden fereştele çekişerler. Ograk gider, şodur şuna dehret agaşyn. Şonu aýtmagyny özüne agran bilmellerdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, ey cemaat Resulullah'ın derman sözü. Men wagt azalyp barya derman fakat terjemesini aýdyn. Bir adam akşam yatjak bolanda şoň qursagynyň gapdalyna şeytan negeler, ferişte degeler diýe. Ferişte aýdar, Allah'ın zikretde yat. Ey adam, Hudaý zikretde yat, gaýrat et, gowluk bilen giýjäň yatjak bol. Şeytan aýdar, bir haram zatla ýadyna salyp, ey ertaşam okuyorsun. Ýene 10 nagadan soňra oky. Şol seriallaryň öwünde, filmleriň öwünde ýa haramyň içinde, ay sen günahkar ahim, sen Hudaý zikredeniň näme peýdasy bar? Ay sen mal dehretin, sen iň haram ahim. Ay sen bir zat ahim, ay sen biderek adam diýil, näme etjeksen erti bir unup on şeýle ýatyrýar. Şylay diýen görüňüm Resulullah'ın mübarek dodugynyň arasyndan çykyp ummatyny eşitdiren görüň. Adam yatjak bolanda musulmanyň gapdalyna ferişte digelýär, şeytan digelýär. Üçüncü peygamberimizin sözü. Ey cemaat, derman görüňdir, haýyrlanyň. Bunu teberrük okuýaýyn. İza istayqaza ahadukum min manamihi fatawadda felyastanthir thalathan fe inne'ş-şeytan yabitu ala hayaşimihi. Rawahu Muslim. Hadisun sahih. Peygamber aýdypdyr, derman aýdypdyr, Resulullah aýdypdyr. Canymyz, malymyz, mülkümüz fedasy bolsun Resulullah janyň aýdypdyr. Ey musulmanlar, akşam yatıp erti turuňyzda ya selallik wagt ya daň atanda ya azan çykynda ya qamat diýende hulasy turuňda dehret kılaňyzda 3 gaýtar burnuňyzy felyestenfir, Arap dilinde yestenfir diýdigi gowd düşüneýliň, eliň menen agzyňa 3 gaýtar agzyň çaýkandan soň burnuňy 3 gaýtar suw çekmek ve şonu pıngşırıp burnun içindeki suyu ep vermek. Peygamber aýdypdyr, şonu 3 gaýtar burnuňyzyň daşyny ýuwmaň, burnuňyz bilen suw çekden burnuňyzyň suwuny ýakşy zyňyň daşaryk, şon şeytan adamyň burnuna ýatýandyr diýipdir. İnsanyň zahir bedeninde mikropşinaslyk aýdýar, ey cemaatler, Resulullah'ın derman aýdan sözi mikropşinaslyk aýdýany welden. İnsanın zahir bedenini in mikrop kän ýüşýän yer adam ýatanda burnunyň içi diýip aýdýar. İnsanın zahir gowresini in mikrop kän ýüşýän yer adamyň burnunyň içinde. İnşallah şunu akşam yatarsanız, erti saman iman menen sagaman örersiniz. Şonu dehret kılaňyzda şu Resulullah'ın derman sözüni ýada salyň. Eliň menen burnuň edip suw çekmeli we şonu pıngşyrmaly. Şonu gerşiňizden ýük aýrylan ýaly ihsas edersiňiz. Şu şeytan şu hafa çykyp gitýärdi.
Näme diýip musulman adam bilmenşik bolmalysyň. Resulullah'ın derman sözdüşi. İmam Azam Ebu Hanife'nin hükmünde sünnetçi. Sünnet müekkede. Bayet dehret kılanda Resulullah'ın ak sünnetinden burnun üç kaytar yuğulmalı. Köplerçe hasta zenanlı. Fakat burnun daşını yuğuyalı. Resulullah'ın sünneti bitmez onların. Şunu koç edip pışkırmalı, pınşırmalı, şu burnun suğunu zangmalı. Burnun suğu kan olsa, dövründeki adam şuluk bolsa, dövründeki mülahaz edecek bolsan, yürükleri bulaşmaz yani, onu yuvuşanrak hali mülahaz edersin ol öz yerine. Yönü burnun daşını yup savuşmalıdır. Peygamber aydiye, akşam yatağında şeytan adam burnuna yatayanlar diye aydiye. İn hafa, zahir bedenine in mikrop işleyen yer öyle.